ölçemege her kişinin narxyny. Ölçemege her kişinin narxyny. Özüňden algyly bolsa bilersiň. Akmak bilen akyllynyň tarhyny eline bir baýlyk gelse bilersiň. Goç ýigitiň duşmasa ýan ýoldaşy. Janyna yaramaz berseň muňdurly aşy. Özüne hem dözmez berimsiz kişi jomardyň gadyryny ölse bilersiň. İlk ölçe aýtjak sözüň tabyny. Çellegin öz giyirjek goýuň düýbüni. Sanap ýörseň uly ýylyň aýbyny. İller öz aýyňa gülse bilersiň. Aklyndan ileri bolmasyn diliň. Dil bilen işleseň agyrymaz biliň. Toyunna ýazyna bolmasaň ýylyň gara başyň gaýda galsa bilersiň. Pent bermek isteseň ilki boladym. Pent bermek isteseň ilki boladym. Ýogsa özgelere yaramaz sözüm. Gadryny bilmeseň ýigitlik ýazyň garrylyk halany çalsa bilersiň. Adamy dir bolgun ile mehriban. Adamy dir bolgun ile mehriban. Kalan ýagşylygyň etmegin beýan. Malyňa gowanyp ýetirseň diýan agwalatly gülüň solsa bilersiň diýär.